Sen ne diyen bolsaň o dünýede her hil zatlar geçip dur, ýurdun içem kan çaykanyp dur. Ajdar bilen Ahmet Möjek ýarak ýigitler ýetekdir gaýraň içinde. Taňra uly men sen hakda gurrun etjek bolýan. Tolik, eşdiýänmi? Sen näme trofka bir pinakar bolarny diýänmi? O giden mara müňlerçe adamlar nirde ýaşap, nirde gün görüp ýörler. Ekleni bilmän. Garanyň gapykmy sizin? Göreňläkmi näme bolup ýörenler? Döwlet, kurruk, saňa da degişli. Parwamy senden, gara döwletden hem süýräp ýörsiňiz diýdiňiz. Hojoş, o sen oğlun maraby, talip tentege pul uğratýar. Ya halkyň bu görgüsini az görýäňizmi? Seredin, halk gadaba galan soň Ali Gahar Ahmet'ten çıkarar.